Assalamu alaikum hormatly tamaşaçylar. Heftäniň habarlaryna men Nur Muhammed Sadat bilen Türkmen FM arkaly hoş geldiňiz. Afganistanyň öňkü jumhurbaşlygy Hamid Karzai Birleşen Milletleriň Afganistan boýunça ýörüýte namaýandesi Rıza Autunbayewa bilen Kabil welaýatynda duşuşdy. Bu ýygnakda iki tarafyň hem gyzlaryň mekdepleri we puhantunlarynyň açylmagyny istediler. Hamid Karzai öz Twitter safhasynda bu ýygnakda iki tarafyň hem Birleşen Milletler Guramasy Afganistanyň durumundan erziýaby edendigine we Emniýet Geňeşiň 2721-nji karary barada hem gepleşik geçirilendigine ýazdy. We hem de bu ýygnakda parahatçylyk we durnuklylyk üçin millet aňlaşmasyny gerekli bilip, Birleşen Milletleriň talim we öwrenmekliginiň öňe gitmegine afganlar üçin gerekli bolandygyny aýtdy. Maarif Wezirligi İslama we Afgani kultura garşy bolan kitaplaryň mektebiň talimi we bilim mailnamasyndan öçürilendiginden habar berdi. Bu wezirliginiň sözçüsi Mansur Ahmed Hamza bir gepleşikde İslama we Afgani kultura garşy bolan kitaplaryň talimi we bilim mailnamasyndan öçürilendigini aýdyp, bu merhalanyň ta 6-njy sinfaça tamam bolandygyny we bu wezirligiň ýörüýte time 7, 8 we 9-njy sinflarynyň ilim we bilim mailnamasyny üýtgetmek üçin göz öňüne alandygyny aýtýar. Afganistanyň Balx welaýatynyň 209 El-Feth kulurdusynda Mustaşfi Omar adly bir 20 bister şifahana açılıp gullanylmaga tapşyryldy. Saglyk mes'uli Muhammed Tahir Ihrar şifahananyň açylış merasiminde Mazar Şerifiň sahawi 100 bister şifahana lukmanlarynyň çeken zahmetlerinden minnetdarlyk bildirip, dürli soňky tibbi mümkinçiliklerini döretmegine wada berdi. Bu şifahananyň bölümleri Nisai Wylady, ýörüýte çağalar daktere, laboratuar we telewiziony maýynalardan ibaratdyr. Balx welaýatynyň 209-njy El-Feth kulurdunyň we sahawi şifahanasynyň mes'ullary Milli Goranmak Wezirliginden saglyk mümkinçilikleriň wagtlaýyn ýetişdirilýändige üçin saglyk mes'ullaryndan minnetdarlyk bildirdiler. Afganistanyň Kabil welaýatynda 8 kişi yüzlerce tabletka we onlarca müň zikap derman bilen tutsak boldy. Kabil şäheriniň 3-nji hawzasiniň puly ise bir ameliyatda 8 kişiniň 506 tabletka we 43 müň zikap derman bilen tutsak bolandygyndan habar berýär. Kabil welaýatynyň polisynyň sözçüsi Halid Zedran öz Twitter safhasynda bu ameliyatlarda bir motaryň hem ele gelendigine we bu tutsak edilenleriň resmi namalary degişli idaralara iberlendigine ýazdy. Wezirler başlygynyň idari orunbasary Abdussalam Hanefi bazı Türki tajirler bilen geçirilen bir ýygnakda İslami imaratyň Afganistanda tajirleriň emniýetine aýratyn üns berýänligini aýtdy. Abdussalam Hanefi bu ýygnakda İslami imaratyň dürli içeri we daşary sermaýeguzarlykdan himayet edýändigini aýdyp we tajirler üçin dürli gerekli mümkinçiliklerini döretjekdigini aýtýar. Bazı agahlar Türki tajirler Afganistanda ekerançylykda, madenlerde, fabrika açmakda, enerji we teknoloji bölümlerinde sermaýeguzarlyk etjekdiginden habar berýär. Afganistanyň haly öndürýän we sadyr etýän birleşigi Alman ýurdunyň bir halkara sergisinde 8 sany haly sadyr etýän şirketleriň gatnaşandygyndan habar berdi. Bu birleşigiň başlygy Nur Ahmed Nuri bu sergide görüjileriň Afganistanyň hallaryndan hoşluk bildirendigini aýdyp, içeri önümleri üçin şu şekilli halkara haly sergileriniň guralmagyny istedi. We hem de bu serginiň 2024-nji miladi ýylynyň janwary aýynyň 11-nji gününden ta 14-nji gününeçe dowam edendigini aýdyp, 8 sany umda satyjy şirketleriň bu sergide yer alyp we gatnaşandygyny aýtýar. Bu 3 günlük serge gatnaşanlar Hind, Çin, İran we Afganistanyň gilem we hallarynyň serge goýulyp, Afgan hallarynyň köprek alyjylary Amerika, Arabistan, Saudi, Belgium, Inglistan we Kanada ýurtlaryndandygyny aýtýar.
Mesela kişiler Almanya'da 11 Janvary'den ta 14 Janvary'ye çeli hemişe şol dinge halı bakışta nemayiş alınıyor. Son şu yılım Afganistan'dan tevlid ediyon halı şirketlerden bir 6 kişi aza vizitur, aza bazit kıranda şu yılım iştirak etti. Şu çette 8 gudamdara Afganistan yani ki tacirlerimiz şu çette Avrupa'da gudamları var, şöyle faaliyet ediyor. Olar köp bir yaxşı mevkiyetten köp bir yaxşı cay ve ulakan kette gorfalar tutup tanıyım. Şu çette birilerin öz hallamız, Afgan hallamız şu çette nemaişe koyanları halı ve gilemleri ve ben özüm emelen şöyle batım ve olur köp büyülki nemaişten razı. Yani ki müşterileri hem Kanada ve Amerika ve Avrupa'nın başka kişilerlerinden, mülklerinden ve da hem Arabistan şu yerlerden hem gelintiler köp yaxşı hallarını sattılar. Afganistan'ın wilçerli milli basketbolçular topare Asiya ve Okyanusya'nın kahramani yarışlarında Arap Emirliğine karşı yeniş kazandı. Bul Afganistan milli wilçer basketbolçular toparının 4. ve ahirinci yarışı bolup 57-51. sanında Afgan toparı yenip 2. oruna yol taptılar. Ve bul Asya ve Okyanusya'nın kahramani yarışı 11 ülke arasında bolup Tayland'ın 2024 miladi yılının yarışlarına katnaşmak niyette boluyor. Afganistan'ın azat yarışçısı Farid Basharat Fransavi karşıdaşı Taylor Lapillus'ne UFC goramasında yendi. Farid Basharat Amerika yurdunun Las Vegas şehrindeki bolan yarışta yeniş kazanandan son Afganistan'ın halkından goldanlıkları için minnettarlık bildirip Filistin halkına onları yadımızdan çıkarmadığımızı aydıp düşmana karşı kavi durmaklarını istedi. Lionel Messi FIFA taraftan 2020 yılının saylanan futbolçusu tanıldı. İngilistan'ın London şehrinde 2020 yılının Cahanın Futbol Federasyonu taraftan kurulan saylanan futbolçular da barada Arjantin toparın kapitanı Lionel Messi 48 ses almaklık bilen 2020 yılının saylanan futbolçusu savgatını FIFA taraftan ele geçirdi. Ve hem de 2020 miladi yılının saylanan dervazavanlık savgatını Brazil yurdundan Edrison ele geçirip saylanan talimçilik savgatını İspanya yurdundan Pep Guardiola ele geçirdi. Ve 2020 yılının saylanan ayal futbolçu savgatını Barcelona'nın tecrübeli futbolçusu Aitana Bonmati kazanıp saylanan ayal talimçi savgatını Sarina Wiegman bul marasimda kazandı. Ukrayna yurdunun Cumhurbaşlığı Vladimir Zelensky garbi ülkelerden Rusiyanın milyardlarca bent bolup galan dağlarlarını bu yurdun kurşalmak için bulara tapşırılmasını istedi. Vladimir Zelensky bir gepleşikte Rusiya hücumunun Ukrayna yurduna başlandığından beri 300 milyard dolar Rusiyanın mali zakiresinden nuks edendigini aytıyor. Birleşen Milletler Kuramasının baş sekreteri Antonio Guterres çaharşembe January ayının 17. gününde Swisin bütün dünya iktisadi forumunda bir gepleşikte Gazze'deki savaşın iki tarafının Birleşen Milletler Kuramasının kanununu görmezden gelendigini aytıyor. Ve bu savaşta gayrnizamilerin, hususen hem ayallar ve çağaların canlarını elinden veriyondığını ve bombaran bolmak sebeple mecbur öylerinden çıkıp türlü yardımlardan mahrum galyondıklarını aydıp bu yağdaya karşı cahanın sessizliğinden şikayet etti. Ve hem de Gaza yaşayıcılarına yardım verip bilmek için bu savaşa ağır kesim vermeklerini istedi. Bu haftanın haberleri şulardan ibaretti. Gelecekki haftacha sizlere Allah'a emanet